Eneň halyna dözermiň oglum diýdi. Ozal ataň pyraky meniň inimi deşik-deşik etdi, indi senem zyýada dertde goýarmy sen? Üç gün ene-ogul aglaşyp bakyşyp oturdy. Ahyr oglunyň dynman aglaýşyna dözmän rugsat etdi. Bir bedew aty berip, tylla täji başyna geýdirip, Hoş oglum, Alla ýaryňdyr diýip derwezeden ugratdy-da, özi bolup bir beýik minara çykyp oglunyň garasy ýiteýinçä aglap göz ýaşyny süpürinip seredip durdy. Ahyr oglunyň garasy ýitensoň minaradan düşüp külbehanasyna gelip, Ybraýym soltanam şu gün ugran ýaly boldy. Agşam namazşam boldy. Ogly Muhammet köňüldeş gürrüňdeşdi. Bu gün olam ýok. Gam-hasrata baglanyp bularyň yzynda Bibi Zülfiýa näderini bilmän ahy-pyganda galdy. Indi habary kimden al, Muhammetden al. Az ýöräp, köp ýöräp, gyş ýöräp, ýaz ýöräp, atasyndanam zyýada jebir-jepa çekip Hanaýkäbäge dahyl boldy. Hanaýkäbäge baryp, Hanaýkäbä zyýarat edip bu wakany beýan etse, Hanaýkäbedäki adamlar aýtdy, mundan on bäş ýyl öňdür. Ybraýym gelip geçip gitdi diýdiler. Ol Medinededir diýip habaryny berdiler. Emma muňa-da pata-doga edip, Hanaýy-Käbä zyýarat edensoň at jylawyny Medinäge tarap öwrüp, az ýöräp, köp ýöräp, Medine bilen Mekge ortalykdaky çöllükdenem geçip, şähri-Medinäge baryp, atyň boýnuna jylawyny orap goýberdi-de, Medine köçelerini birin-birin göz ýaşyny döküp aglap yzarlady, Enesiniň salgy beren kaddyndaky adam görmedi. Ahyr, näderini bilmän Medine derwezede oturdy. Gijelerine Medinäniň derwezesiniň künjeklerinde ýatyk galyp, atasynyň didaryny görjek bolup enesiniň salgy beren kaddyndaky adamsyny görmezdi. Munuň diline araplar-da düşmezdi. Ötemen täjirler muň eline pul berip giderdi, emma puly-da alman, munuň diline-de hiç kim düşmezdi. Emma şo taýda gözýaş edip oturyşyna heýran galyp, ahyr bi ýedi gün derwezede oturandan soň aýtdy, Atam dünýeden geçipdir. Indi kyýamatda didaryňy yzlaýyn, Medinäniň ser bazaryndan gözläýin diýip Medinäň ser bazaryna baryp, Muhammet yzarlap enesiniň salgy beren kaddyndaky adamy tapman ýene dolanyp derwezeý Medinä geldi. Şo taýda on ikinji gün aglap durka, birden seretse bir uzakdan bir arka odunly biri gelýär. Odunyň aşagynda şol çopanyň şyrdagy başynda, egninde gara çäkmen, bir arka odunly derwezeden geçiberdi, Ýa Suhan, ýa Jepbar, ýa Gaffar, Huda adyny sanap, baryp biýem yzyna düşüberdi, enesiniň salgy beren adamsydyr şu diýip. Baryp oduny düşürip odunyň aşagyndan galanda enesiniň salgy beren adamsy hak şudugyny bildi. Derrew kellepezden puluny aldy-da muny üç bölüp, ýetimlere, derwüşlere, dul hatynlara paýlap berip, bir essesine-de özüne nanwaýdan el ýaly nan alyp, arkanyny toplap Medinäň çetine ugrady. Bi Muhammedem, biýem yzyndan garaba-garaba gidip, Hyra dagyna baryp ýetişenden soň bir gowaga baryp sümüldi. Biýem yzyndan baryp sümüldi-de, Essalawmaleýkim diýdi welin, Dolanyp yzyna seretse, Ybraýymyň ogly Muhammet durupdyr. Ikisi gep urmazdan bir-birlerine bakyşyp birnäçe muntlar durdular diýýär. Emma gep urmady welin bir-birlerine bakyşyp mähir alyşyp gaýybana, Eý, oglum, kim bolar sen birhili diliň şirine öwrüldi diýdi. Balh ýurdundan bolar men diýdi bol Muhammet ogluny gujaklap bir Ybraýym gözüni ýumdy. Gaýdan ýurdunda gözüni ýumanda gözüniň öňünden hatar-hatar bolup köşgi-eýwanlary, aglap galan Bibizülpiýa aýaly, derýa lebindäki aglaşyp duran halaýyklar, göz ýaş döküp ýüzüne delmirip duran Temir han, serperaz serdar wezirleri göz öňüne gelip ahyr çöllükde ylgaşyp galanlaryny ýat edip birden gözüni açdy-da, Eý oglum! Menem Balhdan bolarmen. Sen Balhyň haýsysyndansyň? Akja, Şybyrgan, Andyhoý, Käbil, Hyrat, hemmesi Balha girýändir, sen bulaň haýsysyndansyň diýse, men Balh şähriniň özünden. Atam Balh şähriniň şasy eken. Babam Edhem Mälik şadyr. Emma meni enemi terk edip, täji-tagtyny terk edip Mekge möwzümine gaýdypdyr. Menem yzynda bolup atam didaryny görsemdim diýip geldim. Ýöne Medine şährinde enemiň salgy beren kaddyndaky sizden başga adama gabat gelmedim, megerem siz Soltan Ybraýym bolaýmaň diýdi welin, ogluna tarap okduryldy, ata-ogul gujaklaşyp ikisi-de huşundan gaýtdylar. Zamandan soň huşuna gelip, ogluny gujaklap, Menden galan köşki-saraýlar amanmydyr diýip, gözüniň öňüne yzyny ýada salyp bir demdi. Aý, ýat edeýin-eý, ýat edeýin, aý, köne-eý, gezen-eý ýerlerim, Aglap galan uly iller amanmy? Aý, zaman gelendir, gurbanyň bolaýyn, Serperar dek merdan ärler amanmy? A, barmy bizden eý galan, Barmy bizden eý galan ajaýyp saraýlar, Binasy tutulgan ajaýyp jaýlar. Aý, ulug giden eý berkarar, Adalatly begler eý, aksakgal baýlar. Temir han dek pälwan ärler amanmy? Ýa-ho! Ýadyma gelendir gezen ýerlerim, A sabr eýlesem pelek bermez aý-ow, Karawrym. Aý, gara gözli galam eý, gaşly nigärim, Zülpüýa deý söwer eý, ýarlar amanmy? Aý, Ybraýym diýr Hakdan eý, bizge eý, şu boldy eý, men gaýdan eý, nije eý, aýlar, ýyl boldy. A menden galansoň eneňniň haly näm boldy? Zülpüýa deý söwer eý ýarlar amanmy? A Zülpüýa deý söwer eý, Temir han deý merdan ärler amanmy? Aglap galan.